Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu Celal Qara deýişli 7-nji gurrumyz. Diýdik, bu adamyň islama, şeriata ters gurrumlary we hereketleri ba. Mundan öňki 6 derste olar barada aýdyp geçdik. Bu dersimizde wagtlarynyň birinde plan öwliya, plan hadisçi alymyň ýanyna barýa, dilini çykar, dilini öpjek diýdi diýip hekaye gurrum berýär we dilini öpdi diýär. We özüm dilini çykaryp görkezýär. Peygamberimizin derman hadislerini sayrab aydiyan senetli edip Peygamberin derman sözleri yerin yüzünden gitmesin deyip Mekke koymadın, Mısır koymadın, Harak koymadın, Balk koymadın, Demeşk koymadın, Şam koymadın, yerin yüzünü ayağınla aylanıp yığınadın inne de ayduatin, şol dilin çıkarsan şondan okşasın gelýär diýipdir. Dilini çıkarttır men başarjak adam diýipdir. Hazreti Sehl Tustari de dilinden okşapdyr. Birinji bilen musulman doganlar bu hili hekayeler dinine delil däl. İkinji bilen eger islama ters bolmasa bolup geçen wakany hekayany owratlyk üçin gurrun berip bilers, emma ol gurrun berjek zadymyzyň içinde islama ters zat bolmaly däl. Islamda käbir ýagdaýlarda erkegiň erkegi öpmegine ruhsat berilipdir. Mysal üçin alim bolsa çenden aşmazlyk şerti bilen elinden ýa-da alnyndan öpmäge ruhsat berilýär. Ýa-da atasy ogluny, oglu atasyny hormatlap ýanagyndan alnyndan öpüp biler. Ýa-da uzak ýoldan gelen ýolagçy bolsa ýanagyndan alnyndan öpmäge ruhsat berilýär. Emma mundan galan ýagdaýlarda erkegiň erkegi ýanagyndan öpmegi dogry kabul edilmeýär, mekruh görülýär. Emma musulman doganlar Celal Qariň bu hekayesinde ýanakdan öpmekden geçiligi, dilini çykar, dilini öpjek diýdi diýär, onam gowy şäl edip owadanlap gurrun berýär. Kim bolsa bolsun musulman doganlar biz eden hereketini Kur'an we sünnete görä ölçäp kabul etmelidir. Terezimiz Kur'an we sünnet 4 mezhep bolmaly. Bar diýel şu hekaye çyndan hem bolupdyr. Eger çyn bolsa bu edilen hereket ýalňyş diýip bir gyra goýmaly bolýas. Beýdip märekan oňuna geçip bu hili şeriata ters hereketleri owadanlap süýjüdip gurrun bermek dogry däl. Ýani musulman doganlar erkegiň erkegi öpmegi aslynda halynylýan zat däl, mekruh. Ünswerin alimlerimiziň mekruh ýa-da mekruh bolmaýar diýäni ýanak we alnyň gurruny. Ol dodokdan dillen öpmek bu düýbünden bolmaýar. Ol erkegiň dilinden öpmegi insanyň tebigaty, insanyň aňyrsy kabul etmeýär. Insan aýdan wagty aýtmagy utanýar şuny. Emma bu gynansak da dilini çykaryp janlandyryp görkezýär. Bu hili şeriata ters gurrunlaryň ýene bir ziýany musulman doganlar dogry akydany bilmeýän jahil kişiler öz alim öwliýa diýip inanýan kişiler hakynda öte geçmeklerine sebäp bolýar. Internetde adaşan tarikatçylaryň şuňa benzeş hereketleri doly. Pir we öwliýa diýen kişilerini öpjek diýip öte geçýärler we ýalňyş hereketler edýärler. Näme sebäpli bolýar şu zatlar? Şu hili hekayeler owadanlap, gowzat ýalyp halka gurrun bersen, soňy şoňa barýar. Onsoň birileri şu hili zatlary öwrenişýär we adaty zady öwrülýär. Şeýle de Celal Qari ýanyna baran erkekler döşünden ýanagyndan sypalap oturmagy islama görä dogry däl. Türkmençilikde de bu hili hereketler halynylmaýar. Bir däl, iki däl, her baran döşünden sypalap üfläp oturmak Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem mihmanlar şeýdip kabul edipdirmi? Sahabalar, mezhep imamlarymız şeýdip mihman kabul edipdirmi? Mihman kabul etmeň edebinde barmy şu zatlar? Diýmek musulman doganlar ahun diýdi, pir diýdi, öwliýa diýdi diýip her eşden hekaýanyňyza inanyp ýörmeli däl. Ahun molla da halka Kur'an we sünnetten sahih delil esasynda dine öwretmelidir. Her gören, her okan hekaýany öwliýalaryň adyny ulanyp dogry ýal edip halka gurrun bermeli däl. Ýene de musulman doganlar belläp geçmeleri şu zatlara aýdylýar bolyn käbir doganlarymyz gaty görýär, ters düşünýär. Hemişe diýäs, musulman doganlar hiç kimiň şahsiýeti bilen işimiz ýok. Maksat näme musulman doganlar din adyndan edilýän we diýilýän ýalňyşa ýalňyş diýäs. Diýen kişem şu zatlardan el çeksin, eşidýän kişem şu zatlardan ýalňyşlardan el çeksin. Şonuň üçin musulman doganlar dogry, ýalňyşa da ýalňyş diýmäni öwreneliň. Ýalňyş kimden gelse de ýalňyşdyr, dogry kimden gelse de dogrudur. Hiç kimiň adyny, şahsiýetini Kur'an we sünnetin, İslamyň hökümleriniň öňüne geçirmeli däldir musulman doganlar. Allah Teala ahlimize tawfik bersin. Elhamdülillahi rabbil alamin.